onlarça başga adamlaryň puly bilen işleýän hünärmeniň durmuşy bilen tanışar. Biziň mihmanymyz Türkmenistanyň birjasynyň brokeri, ýagny dellali, maliýe bank hyzmatlar, maliýe bazarlary we compliance boýunça maslahatçy. Türkmenistanyň gymmatly kagydlar bazarynyň ygtyýarly hünärmeni Nedir Agabaýew. Nedir, hoş gördük biziň söhbetdeşligimizde. İlk başta belirleyecek saatimiz, siz biziň täze hünärmenlerle başlayan proýektimizin ilkinji mihmany, şonuň bilen sizi hem gutlaýar. Elbetde ilkinji size boljak sorak hem şu broker işine siz näde başladyňyz? Şu arzuwdymy ýa-da bir tötänen boldymy? Bayram köp sağ olun. Şonky gurulmaşlyga çağıranyňyz üçin minnetdarlyk bildirýän. Elbette näme diýeli, bu hünäre birden gelinen ok. Esasy men intäm çağalykdan arzuwum, köwesem, islegim bankier bolmak, finansist bolmak, onuň çağalykdan başlap şol maksada ýöreýärdim. Mektepden başlap, ykdysadyýat ugrundaky mektepden, uniwersitetden, dürli maliýe bank ulgamlaryndan işläp, ýöne broker hünärine nädip geldim. 22-nji ýylda Aşgabat Gazna birjasy tarapyndan brokerler üçin ýörüýte okuwlar açyldy. Şol okuwlaryň bildirişini gördüm, gyzyklandym. Şol okuwlara ýazyldım. Bizde 1-2 aýlyk okuw boldy, okuwlar geçirildi, halkara bilermenler tarapyndan okuwlar geçirildi. Hem de okuw torlarına da elime sertifikat aldım. Şol okuwa gatnanymdan men has bir hili giň işleýin, şol broker, gymmatly kagydlar bazary, paýnamalar, obligasiýalar şolara has bir hili içgin girdim. Şol ugry gowurdym, haladym, gyzykly gördüm. Soňra elime sertifikat alanymdan şol ugurdan broker hünärden dowam etmäne özüme bir karara geldim. Şeýdibem brokerçilik hünärim şondan başlady. Aslında şu an köp sany tomaşaçylaram biz filmleýärler. Indi broker siziň özü bir täze düşünje. Täzelikde soňky wagtda dowamly hasam giňden ýaýraýan. Indi türkmençe dellal diýerler. Aslında şu dellal näme iş edýär? Köp adam şu dellal bilen tradery bulaşdyrýar. Şu bir makaýdýar. Şu aslında dogrymy şon? Teredin, broker türkmençede dellal bolýar. Broker näme wezipäni ýerine ýetirýär? Broker diýmek, dellal diýmek. Bu araçy. Demek gymmatly kagydlar bazarynda satyjy bilen satyn alyjyň arasyndaky tarap bolýar. Birja gymmatly kagydlar bazarynyň sewdasy birjada amallaşdyrylýar. Birja gatnaşmak üçin islenlik tarap gatnaşy bilen o. Birja diňe ygtyýarlandyrylan brokerler gatnaşýar. Şol sebäpli brokerler şu bazarda araçy bolýar. Ene trader diýilende kim bolýar? Trader bul şul bazarda, şu birjada sewdany geleşikleri amallaşdyrýan tarap bolýar. Egerde broker geleşikleri öz müşterileriniň adyndan, öz müşterileriniň hasabyna amallaşdyrýan bolsa, trader öz hasabyna amallaşdyrýar. Şol üçin arzan satyn alyp gymmat satýar. Broker kampaniýalaryna, hususan Türkmenistanda broker kampaniýalaryň özüne öz traderler bolýar, öz trader işgärleri bolýar. Şoň üçin broker diýip trader ikisany hünäri, ikisany düşünjäni birleşdirmeler, bu birbirinden aýry zatlar. Indi aslında broker bir işine başlamak kıyınmy, ansatmy, islendik adam şol işi başlap bilermi? Näme zerur, näme talaplar gerek şu broker bolmak üçin? Esasy broker bolmak üçin birinciden maliýe ugrundan bilimiň bolmaly. Ýokary bilimi hökman suratda ýa-da ýokary bilimiň bolmaly, hökman. Man ýokary bilimiň bolmaly. Şol üçin biziň ýurdumyzda gymmatly kagydlar bazary hakynda Türkmenistanyň kanuny bar. Şol kanunda da broker kim, brokerler nädip öz işini amallaşdyrmaly. Egerde siz birja gatnaşan broker boljak bolsaň,
hükman ýagdaýda Türkmenistanyň Maliýe Iqtisadiýat Ministrligine egzamin tapşyrýaňyz, soň şahadatnama alýaňyz. Onuň şoň esasyna eýem siz broker hökmüni resmi taýdan işläp bilýäňiz. Elbetde şu taýda köp tomaşçylarymyza gyzykly bir şu brokeryň adaty güni nähile geçýär. Şu daşary tejribesine seredýär ýa-da türlü daşary kinofilmler görsek, günde şu grafikalar işläp durdyň şu grafikalara seredýärler, statistika seredýär, şolary izarlaýarlar. Atna siziň iş günüňiz nähile, şoňalyk diňe gelişikleriň prosentlerini, statistikalar diňe synlap durmakmy ýa-da bir şahsy görüňdeşligi adamlar bilen bir şahsy gepleşiklerde wagt bolýarmy? Ýa-da gündelik şu diňe grafikler bilen sanlar bilen işleşýärmi? Bayram gowy soraw. Indi ilki bilen biz belläp geçmeli. Türkmenistanyň gymmatly kagazlar bazary şu wagt ösüş tapgyryna. Demek entek bazarymyz ýaş, ýöne ösýär, özgörýär. Ne diýjek bolýanym bizde näile edil daşary ýurtlaryň birjalaryna ýa-da New Yorkski birja diýä, Gonkongski birja diýä edil o birjalarda ýaly her sekundda mysal üçin üýtgeýän kotirowkalar olar ýaly entek biziň bazarymyzda o derejäge ýetemzok. Ýöne mysal üçin biziň näili işimiz başlaýar, o ýerden gelýär. Biziň Türkmenistan Aşgabat adna birjamyz bar. Resmi saýty bar. Şoň resmi saýtyna hemme kotirowkalar görünýär. Birjamyzda listingde duran kampaniýalar bar. Onuň şolaň fewda çykaran gymmatly kagazlar bar, paýnama bolsun, obligasiýa bolsun. Elbetde günne biz şol Aşgabat adna birjaň maglumatlarynyň peýdalanyp öz ýurdumyzdaky listingde duran kampaniýalaryň kotirowkalaryny seredýär. Näçe satyldy, näçe galdy. Onuň elbetde brokeryň işi adamlar bilen işleşmek. Demek maýadarlar bilen işleşmek ýa-da emitent demek gymmatly kagazlar çykarýan taraplar. Onuň brokeryň esasy wagty, esasy bölegi hökman adamlar bilen aragatnaşykda bolmak, maýadarlar bilen ilmidama gurulmuşy etmek, prezentasiýalar etmek. Mysal üçin broker näme araçy da biri oňa buyruk berýär, gymmatly kagazlaryny satmak boýunça. Broker şoňa maýadar tapyp bermeli. Şoň üçin hem maýadarlaryň öňünde şol kampaniýalar barada, şolaň prezentasiýalaryny görkezmek, olara ynandyrmak, hakyky anyk maglumat vermek, kyn maliýe maglumatlary ansatlaşdyryp bermek esasy şo brokeryň wezipesi. Ýaňam belli kesin broker bolmaş hukman surut bilim bolmaly, ýokary bilme. Ýöne bu ugrda bir üstünlik kazanmak üçin bir nähili häsiýetler zerur bolýar. Belki bir adam käşilik, ugur tapyjylyk ýa-da siziň pikiriňizçe. Seredin brokerde hukman bir häsiýetler bolmaly, aýratyn häsiýetler bolmaly. Ilki bilen näil häsiýet analitik pikir edişi bolmaly. Sebäbi broker köp maglumat bilen işleýär, köp maglumat. Ol diňe maliýe maglumat däli, başga da siýasy maglumatlar bolýar ýa-da howa bilen üýtgeýän maglumatlar. Issenlik maglumat gazna bazarının üýtgemegine täsir edýär-de. Şoň üçin ähli ulgamlardaky maglumatlar bilen işleýär, ähli pudakdaky maglumatlar bilen işleýär. İkinji häsiýeti jogapkärçilikli bolmaly, hemde etika tarapdan halal bolmaly. Demek broker birden maýadarlar bilen işleşýär, brokeryň üstünden birden pullar geçýär. Demek şu taýda birinciden öz edýän işine jogapkär bolmaly. Onuň etika tarapdan halal bolmaly. Demek alajak bolmaly ýa-da etiski normalar bar. Etiski normalar ýa-da gizlinlik tarapdan normalar bar. Şolar hukman berja etmeli. Üçüncü häsiýet brokeryň hemişe öwrenmeli. Hemişe täzelikler öwrenmeli, hemişe bazar öwrenmeli. Diňe bir öz Türkmenistanyň bazaryny dälle
daşar ýurtlaryň bazarlaryny öwrenmeli, olaň tejribelerini öwrenmeli. Ýene de bir häsiýet kommunikabilni bolmaly. Demek kommunikabilni bolmaly hem de adamlar sana inanmaly. Inanmalylar oňarmalylar. Sebäbi näme brokerler belki diýişmeli jemgyýet bilen işleşýär. Olara dogry düşündirmek gerek. Olaň dogry düşünmegi gerek. Hem de sana inanmak gerek. Sebäbi sen biriniň bir kampaniýalaryň wekillik bolýar-da, mysal üçin maýadarlaryň öňünde. Şoň üçin sen sana inanmaly. Onuň ýene de bir häsiýet oňluk zatlara ünsli bolmaly. Sebäbi näme broker biz sanlar bilen işleýäs, mali maglumatlar bilen işleýäs. Sebäbi şo taýda ähli bir kiçik maglumat, ähli kiçik detal, kiçik bir san ýa-da bir goşmaça diýeli nol eýem uly täsirlere ýetip bilýär-de. Onuň insanky belejek häsiýetim özüňe inamyň güýçli bolmaly. Özüňe inamyň güýçli bolsa, hem sen başgalara da inamly maglumaty ýetirip bilýän, başga taraplarym sana inanyp bilýär. Umuman aýdamazda adamlardan dogry gürleşip bilýän, onu diňlemegi, eşitmegi başarýan adam bolmaly. Esadan günnelik neçe onlarça adamlar bilen gürleşip alyp barmam elbetde bu ansasatlar. Indi şu taýda bir sora ýüze çykýar. Indi maýa goýumlardan indi daşrak adamlara birje bir gatyçylşyny bolup görünýär. Sebäbi onda bir öňünü görüp bolanok. Indi aslında siz şol birjede bolup geçýän zatlar bir ýöneköy sade dile näme düşünýärdiňiz? Belki bir misallar bilen getirip. Birje bağlaryndan nädip işler amalaşyr. Hawa. Sora sebäbi köp adam birje diýip eşitýär, ýöne doly gödüňe getiren nokta, şoň üçin bir hili daşda duran bolýandyr. Indi misal getirsek, diýeli öz ýurdumyzdan bir misal alaly. Indi bizde bazarlarymyz bar. Misal alsak, teke bazar alaly. Teke bazarda nämeler satylýar? Gögönümler satylýar. Kim bar? Satyjylar bar, satyn alyjylar bar. Dogry dämi? Ýene de kim bar? Araçylar bar. Demek satyjy bilen satyn alyjyň arasyndaky durýan taraplar amma bazarda. Indi gödüňe getireli şu gögönümleň ýerine deregine şo taýda kampaniýalar satylýar, hem de bergi borçnamalar satylýar. Kampaniýalar diýemizde kampaniýalaryň paýnamalary, bergi borçnama diýemizde de kampaniýalaryň obligasiýalary. Şolaň satyjylaram şo paýnamalary, obligasiýalary çykaran kampaniýalar ýa-da şolaň eýeleri, satyn alyjylaram bolsa maýadarlar. Araçam şu bazarda brokerler. Umumy sada dille düşünürsen şular ýalar. Indi şu taýda aksiýa diýdiňiz, paýnama, obligasiýa diýdiňiz, borçnama. Aslında şol barda bir gysgaça düşünjäňizi berseňiz, soňam şu müşterilerin arasında haýsydan has köp isleg bar, haýsydan has köp peýdalanýarlar. Şu aksiýa, obligasiýa, şonu bir belläp geçdiňiz. Indi sereden paýnama diýemizde aksiýa bolýar-da, halkara tejribesinde türkmençede paýnama. Paýnama bolanda bul belli bir kampaniýa, şu paýnamany çykaran kampaniýaň gymmatly kagaz bolup durýar. Şo kampaniýaň bir bölegi bolup durýar. Demek egerde maýadar bir kampaniýanyň paýnamasyny satyn alan bolsa, şo kampaniýanyň eýeleriniň biri bolýar. Şo paýnamanyň eýesi kampaniýanyň eýeleriniň biri bolýar. Obligasiýa bolanda bul ýem kampaniýalar obligasiýa çykaranda bular ýörüýte bir tassam üçin niýetlenip çykarýarlar. Öz bir maýa goýum tassamasy bardyr kampaniýanyň, şolary şo tassamany amala aşyrmak üçin pul serişde çekmeli. Pul serişde çekmeň bir usuly obligasiýa çykarmak. Obligasiýa bul wagtlaryň bergi borçnama bolýar. Demek satyn alýan tarap
mayadar obligatsiýany satyn alanna belli bir möhlete satyn alýar. On belli bir götürüm derejesi var ýyllyk. Ýöne paýnama bilen obligatsiýa näme tapawudy? Paýnamada sen hakyky kampaniýanyň eýesi bolýan, kampaniýany dolandyrmaga gatnaşýan, obligatsiýada bolsa sen kampaniýanyň eýesi bolanok, sen kampaniýanyň dolandyrmagyna goşulanok. Diňe öz götürüm girdijiň alýan kupon diýilýär şoňa. Bolly belli bir möhlet öçenni sen girdiň alýan, belli bir möhlet dolansaň, şol kampaniýa sana pulny ýygyna gaýtarýar-da, obligatsiýa ýygyna satyn alýar. Şoň kuny haýsylara has ikän sewilerýär diýdiňizde. Indi diýeli biziň baglarymyz herki belleşmýäli ýaş baglar. Mysal üçin bizde Aşgabat gazna birjasyna listingde duran kampaniýalarymyz bar. Mysal üçin şoň kuny iki sany bankymyz, biri Rysgal Paýdarlar Täjirçilik banky, biri hem Senagat Paýdarlar Täjirçilik banky, şolaň öz paýnamalary çykarylanda Aşgabat gazna birjasyny bilen ýerleýärler. Şolaram Aşgabat gazna birjasyny listinginden durýarlar. Obligatsiýa boýunça aýdamyzda obligatsiýalaryň bir näçe görnüşleri bolýar. Şoň kuny biziň ýurdumyzda döwlet obligatsiýalary bar, korporativ obligatsiýalar bar. Türkmenistanyň taryhynda ilkinji gezek 2023-nji ýylda ilkinji korporativ obligatsiýalar çykaryldy. Şoň kuny 6-7 sus kampaniýalar korporativ obligatsiýalar çykardylar. Umum möçüri bir 90 milyon manat töwerekde obligatsiýalaryň umum möçüri. Hem de özlerini, öz taslamalaryna serişde çekdiler. Ine ağlap geçdiren bolýar, obligatsiýa çykaran kampaniýalar bu birinjiden Mary Deri Ayakkap, Açyk Görnüş Paýdarlar Jemgyýeti, onuň lewap et önümleri bar. Açyk Görnüş Paýdarlar Jemgyýeti, onuň Tibet Türkmen hojalyk jemgyýeti bar, onuň Akar Tekstil hojalyk jemgyýeti bar, Dede Doganlar hojalyk jemgyýeti bar, Hadar Logistika bar. Şolar ýaly kampaniýalar, korporativ obligatsiýalar çykarylýar. Şo kampaniýalar hem şoň kuny Aşgabat gazna birjasyny listinginden durýar. Islenlik adam Aşgabat gazna birjasyny resmi saýtyna girip maglumatlar görüp bilýär, bahalaryny görüp bilýär, ähli şertlerini görüp bilýär, şo kampaniýalar barada maliýe maglumatlaryny görüp bilýär, edýän işlerini görüp bilýär. Demek maglumat açyk. Indi şu taýda bizde sora ýüze çykdy. Indi ýaňy aksiýalar, obligatsiýalar bardy belli diňiz. Indi şoň eliterligi bardy. Indi islendik adam aýdalyn, jurnalist, operator. Şu aksiýalary belli kampaniýada alyp bilerlermi ýa-da hukman suratda telekeçi bolmalymy? Ýa-da öz şahsy adamlar, indi fizik şahslar hem alyp bilermi? Seredin maýadar islenlik tarap, islenlik adam bolup biler. Sen raýat bol, telekeçi bol, ýa-da bir karhana bol, kampaniýa bol, tapawudy ýok. Ýöne sen maýadar boljak bolsaň, diýmek Aşgabat gazna birjasynyň sewdalaryna gatnaşyp şol gymmatly kagazlary satyn aljak bolsaň, hukman suratda broker saýlamaly, brokera ýüz tutmaly. Onuň broker sen adyňdan, sen tapşyrygyň boýunça Aşgabat gazna birjasyna sen üçin şo gymmatly kagazlary satyn alyp berýär. Indi şu pul ýitirmekden gorkýan, ýöne şu maýa goýum idesi gelýän adamlar näme başlamaly? Elbetde ýany maýa goýum etjek, maýa goýuma başlajak adamlar gorky bar pulny ýitirmekden. Ol adat, häsiýet. Şoň üçin ilki bilen nähili adamlar etmeli. İlki bilen özüňe bir maýa goýuma başlajak bolsaň, bir ähtiýaç goruň döretmeli. Diýjek bolýanym, mysal üçin 4, 5, 6 aýlyk, mysal üçin sen günneki her aýdaky edýän çykdyjylaryň bar. Şol çykdyjylaryny
yapıp biljek, öý maşgalaryny dolandyryp biljek bir ätäç gorun döretmeli. Onuň ikinji bilen iň aňsat gurallar bilen başlamaly. Iň aňsat gurallar bilen başlamaly diýänim. Mysal üçin ilki bilen bankda goýuma pul goýup başlamaly. Näme üçin şul ädimden başlamaly diýen sebäbi töwekkülçiligi pes gurallardan başlamaly. Ne biziň banklarymyz töwekkülçiligi gaty pes. Sebäbi birk bank ulgamymyz bar. Şoň üçin ilki bilen banka baryp, şo taýda bir giden goýumdan görnüşleri bar. Şo taýda goýuma goýup bir möçberini olam köpden näl, azajyk möçberden başlamaly. Ilki halçyn 1000 manat goý, ýa 2000 manat goý, innikay ýene de goý görýän, nemäň ýam bir ay, 2 ay geçen soň öz edýän goýumyň netijesini görüp başlaýanda öz girdejini görüp başlaýan. Şoň üçin inniki ädim azajykdan goýmaly. Başlangda az möçberden başlamaly, ýöne ýygydarly. Onuň inniki ädim şol urdan bilimini täminleşdirmeli. Okumaly. Bizde şu wagt näme diýeli internetde açyk muhit resurslar kän. Nädip maýa goýum etmeli, şolardan öwrenmeli. Ondan soň gymmatly kagazlar bazlaryna girjek bolsaň, ilki bilen özüňe broker saýlamaly. Hukman ýagdaýda. Sebäbi broker sana maslahatlar berip biler. Ondan ýene de bir hukmany zat öwrenmeli. Maýa goýum edýän ýerini, demek ýa-da sen haýsy kampaniýaň gymmat kagazlaryny satyn alýan bolsaň, şo kampaniýany öwrenmeli. Öwrenmek maglumatlar bar. Inventarna iň nämeden başlaýan, internetden başlaýan. Internetde adyny ýazýan, sen öňünden şo kampaniýaň edýän işi çykýar, gaçan işläp ber. Onuň herki diýişim ýaly Aşgabat Gazna birjasynyň saýtyndan şoň ähli maglumatlar bar, 3 ýylyň maglumatlar bar, audit barlyklar bar, ýa-da maliýe hasabatlary bar, girdejiligi bar. Şonu hukman öwrenmeli. Onuň ädimläp gidi bermeli. Ýöne ýene de bir zat öz emosiýaň bilen hereket etmeli. Emosiýaň bilen hereket etmelerle objektiv garaýşyň bolmaly. Objektiv garaýşyň bolup biler. Bir kampaniýa halçyn ýokary götürmär ýa. Bir kampaniýa bolsa pesrak götürme berýär. Öwrenmeli. Näme üçin bul pes berýär, bul ýokary berýär. Demek belki ýokary götürme berýän kampaniýa oň töwekkülçiligi hem ýokarydyr. Pes girdeji berýän kampaniýa oň töwekkülçiligi pesdir. Şoň üçin hem o sana girdeji az geler ýöne ulakdanmalar girdeji. Şo taraplary hukman ýagdaýda ünsür bolmaly. Indi belli bir işe öz puluny, maýa goýumlaryny goýupdyrýan adamlaryň bir iň köp edýän ýalňyşlyklar haýsylar? Bayram gaty gowsara sebäbi ýalňyşlyklar edilýär, ýalňyşlyklar kän bolýar. Ilki bilen birinji ýalňyşlyk sen maýa goýum etmeýän maksady bolmaly. Demek maýa goýum etmäkäň sen maksadyň bolmaly. Näme üçin sen maýa goýum etjek bolýan? Mysal üçin ýa sen bir maşina aljak bolýan, şondan girdeji ýygnak, ýa-da sen bir belli bir maksadyň bolmaly. Hukman ýagdaýda. Ondan sen öňünden maýa goýum etmeýän möhletini öňünden keskitlemeli. Demek näçe wagtlyk sen öz puluny maýa gönükdirip bilýän. Sebäbi sana da pul gerek bolup biler. Şonu öňünden bir meýilleşdirmeseň, ýa-da şol ýalňyşlyklara getirýär. Ýene de bir ýalňyşlyk ähli puluny bir ýere gönükdirmek. Näme diýjek bolýan? Mysal üçin maýadar ähli pullaryny ýa bir kampaniýaň paýnamalaryna diýeli gönükdirýär. Ýa-da diňe gymmatly kagazlarynyň bir görnüşine gönükdirýär. Ýok, onu ýaly etmeli, olam ýalňyşlyga getirýär. Diversifikasiýa etmeli. Diversifikasiýa diýilende ýa-da puduklaryny diversifikasiýa etmeli, ýa-da gymmatly kagazlaryň görnüşi boýunça
Eger de misal üçin bu kampanya diýeli logistika uğrundan işleyen kampanya, bu kampanya misal üçin kuş çıkaryan kampanya, üçüncü kampanya bolsa füýji köke çıkaryan kampanya. Hemme puluňy bir kampanya bermen, şoň üçüsine böl. Bir bölegini bundan al, bir bölegini bu pudokdan al, bir bölegini bu pudokdan al. Onun hükman ýagdaýda göz tutmaly. Beýleki çykdyjylar, misal üçin brokeryň hyzmat komissiýalary we hyzmat haklary bar, ýa-da bank geçirimlerine komissiýalar we salgatlar bar. Şol atlarym öňünde hasaplamaly. Onun şoňa görä sana amatly düşýärmi, şol ummatly kagaz sen satyn alsaň ýa amatly düşenokmy, şonu görüp bolýar. Şuday soragy da çykýar. Şu işte broker näçe prosent özüni alýar, o bank näçe prosent özüni tutup alýar? Neseredin berde näýilýäli? Her bankyň öz bir hyzmat hakynyň tarifleri bar. O taýda da bir ütköşük del, bir el ýeterli makalary bar. Olaja banka bagly, haýsy bankdan. Ýöne, mysal üçin brokerlaryň hyzmat haklary bir göterme çenli ortaça alanda. Salgatlar bolsa, salgatlar adatly salgatlar, esasy egerde siz raýat hökmüne satyn alan bolsaň, elbetde girdeji salgaty bar, salgatlary tölemeli bar. Ýene de bir aýtjakladym, haýsy ýerde ýangyşlyklar goýberýärler. Misal üçin maýa goýum etmek üçin pul serişdelerine karzyna alanlar. Egerde birinden karzyna alyp, şo pulun hasabyna da maýa goýum edýärler, şolam ýangyş. Maýa goýumy diňe özüňde bolan erkin serişdelen hasabyny etmeli. Egerde näme türkmençilikde diýe keçäň aşagynaky ýatan pul işlemelýär, keçäň aşagyna sen erkin pulun durýar. Demek sen aýryp goýan pulun durýar. Şo puly işletmeli. Ine siz bir öz işiňizde näme has zerur diýip pikir edýäňiz? Bilimmi ýa-da bir sowukkanlyk? Gowy soraw, muňa näme diýerler? Hiçem şuň ýa bilimi ýa-da sowukkanlygy saýlap bolanok. Men pikirimçe ikisem zerur. Ýa-da bilimiň hem bolmaly. Sen ideýan işiňde ýokary derejede hünärmen bolmaly. Bilimiň bolmasa sowukkanlyk hem bolmaly. Sebebi sen müşterileň bar. Broker öz müşterilerinin pulunyň hasabyna geleşikler amal aşyrýar diýdik. Demek müşteriler brokera öz puluny ananýar. Onuň berde broker öz emosiýalaryna esaslanyp hereket etse bolanok. Şoň üçin broker diýilen adam hükman ýagdaýda hasam gymmat kagazlar bazarynda da ýa-da kriptovalyuta bazarynda bolsun ýa-da başga da bazarlarda bolsun sowukkanly bolmaly. Şo häsiýet gerek bolýar. Indi köp sanly şu tomaşçylardan bize sered oturýarlar, elbetde bir belli bir pul serişçileri bar, maýylary bar, bir işe goýup durjak koýýarlar. Indi siziň näme maslahat bererdiňiz? Belki bir belli bir kitaplar okumak ýa belli bir okuwlara gatnamakmy? Belki treninglerdir, belki şahs maslahatlardır. Ine siziň ýa ökdük hünärmenler bilen bir has bir uruk tursaňyz. Hawa bayram elbetde şoň kuwunna näme internetde ýaman kän gaty köp maglumat bar, gaty köp kurslar bar. Ilki bilen şolardan başlamaly. Misal üçin Skillbox diýip platforma bar. Şo taýda diňe broker, diňe gymmat kagazlar maýa dälle umumy mali uğrundan berýän gowy düşünjeler bar, sada dille. Onuň näme diýeli? Senlik adam hükman broker bolmak üçin hem dälle, ýöne öz şul maýa goýum etmekde, gymmat kagazlar bazary barada bir öz düşünjesini kämilleşdirjek bolsa, bize her aýda
Aşgabat Gazna birjasynda da treningler geçirilýär, okuwlar geçirilýär. Egerde kitaplar alsak, men maslahat edip biljek kitaplam Benjamin Graham'ın kitabı var, Razumny Investor diye. Bira şol gaty gyzykly kitap, o nädip şu taýda dolu düşünje berilýär da, maýa bazarlara düşünje berilýär, maýa goýum etmegine düşünje berilýär. Yine de bir kitap var, Elvin Leifer'in kitabı var. Onun adı Воспоминания биржевого спекулянта diye. Berde esasy bu kitapta gowy misallar getirilýär, brokerler nädip hereket edýär, nädip traderler birjada hereket edýär, nädip geleşikleri amal aşyrýar. Gowy täsirli kitap bolýar da. Yine de bir bu kitap Alexander Elder'in kitabı как играть и как выигрывать на бирже diye. Birjada nädip hereket etmeli, nädip oynamaly, nädip utmaly diye. Bu kitapda gowy birjalaryň nädip işleýişi, birjada nädip feudalar geçýär, birjada feuda edende nämelere üns bermeli, şol atlar umumy şu kitapda gowy beýan edilýär da. Ona şu kitaplary okasalar şu taýdan köp maglumat, köp düşünje alyp bolýar. Elbetde tomaşçylarymyza gowy maslahatlar berdiňiz. Ýöne eger siz özüňiň karýeragyň iň başyna dolanıp gelen bolsaňyz, şonda özüňize nähil maslahat bererdiňiz? Şu broker işine başlayan wagtyňyzda esasy aýtmaly sözler haýsylar bolardy özüňde? Bu gaty gowy soraw, bir pikirlendirýän soraw. Näile men maslahat bererdim? Birinjiden broker öz işine esasy bakym girdeji almak maksat goýmaly. İlki bilen öz müşterilerini birinji ýere goýmaly. Öz awraýyny ýokarlandyrmaly, öz awraýynyň üstünden işlemeli. Sebäbi müşteriler sana inanıp gelmeli. Sen bilen işleşende sana inanmaly. Sen diňe bakymrak geleşigi amala aşyryp, şondan bakymrak girdeji almak onu maksat edinmeliler. Ondan istenlik hünärlerde ýalňyşlyklar bolýar. Şol ýalňyşlyklary kabul etmäne başarmaly. Hem de şol eden ýalňyşlyklardan özüňe bir netije çykarmaly, öwrenmeli. Geljekde şol ýalňyşlyklar gaýtalanmaz ýaly. Ýene de bir maslahat öz emosional ýagdaýyny hem de öz strese durnukly häsiýetini ösdürmeli. Sebäbi bu bazar näme gymmat kagyllar bazar, şolar ýaly bazar birgeden müşteriler bilen işleýär, baruden olan pullary bilen işleşýär. Yani birjada birgeden milyonlarça amallar geçýär. Şo taýda sen emosional durnukly bolup bilmeli, hem de streslere durnukly bolmany başarmaly. Elbetde nedir size aýratyn bir sawurtyn aýdasymyz gelýär. Siz bize şu birjanyň diňe pul bilen baglanly adam akly, bilimi, sowukkanlygy bilen işe çemeleşmegini bir düşünürdiňiz. Ene maýa goýjularyň gönümel bir işe göni bökmän, öz pikirlenip, oýlanyp başlamagyny hasýan bir giňişden bir aýdyp berdiňiz. Indi size nedir öz işiňizde diňe üstünlük ardy edýärsiz. Elbetde siz şu hünäriň ustady, geljekde de diňe bir üstünlükler ýaran bolsun size. Bayram köp sağ olun. Yine de bir gezek size şunýaly görüňleşige çagyranyňyz üçin minnetdar. Elbetde broker hünäri gyzykly hünär. Türkmenistanda da gymmatly kagyllar bazary, täze bazar. Ýöne bu bazaryň geljegi gaty uly. Onuň ýaňy başlaýan maýadarlarym hökman ýagdaýda istenlik işde hiç zady howluw etmeliler. Hemme zady öz kiçik ädimler bilen edilse, şondan has ýokary netijelere gelip bolýar. Bayram sağ olun. Minnetdar. Elbetde hormatly adamlar, şonlukda biziň täze proýektimizin ilkinji mihmany nedir Agwaýew bilen söhbetleşmä tamalanıp barýar.
indiki gepleşiklerimizde haýsy hünärmenler bilen bir söhbetdeşligi alyp barmagy isleseňiz tesirlerde belläň, akauntyňyzy aglap bolmagy ýatdan çykarmaň. Iň esasy adam ýatda saklaň. Öz aklyňyz bilen pul serişdireniňize ymtylaň. Dogry zatlara pikirlenip gönüp duruň.